Soňky günlerden bäri Russiýada bekanun türkmen migrantlaryny ýüze çykarmak we olary gysga wagtyň içinde ýzyna Türkmenistana deportasiýa etmek çäreleriniň azatlygyň bu ýagdaýlara duçar bolan söhbetdeşleriniň belleşi ýaly has güýçlendirilen emegdeýär. Mundan garasy türkmen nesiri Russiýanyň Ukraina esasy çözmeginiň arasynda bölükleýin mobilizasiýany eglan edilenden soň Türkmen häkimetleriniň bu ýurtdaky raýatlaryny şol sanda zähmet migrantlaryna ýzyny dolamak ugrunda çäreler taýýarlaýandygy barada habar beripdi. Bellesek Russiýa mobilizasiýa eglan edilmezinden öň ýurdun ýaragly güýçleriniň hataryny çekmek şerti bilen zähmet migrantlarynyň Rus raýatlygyny almak mümkinçiliklerini ýeňilleşdiripdi. Men 5-nji oktýabrda Russiýanyň Tatarstan Respublikasynyň paýtagty Kazan şäherinden uğran uçar bilen Türkmenabada geldim. Ýolagçylaryň arasynda federal migrasiýa gullugy tarapyndan deportasiýa edilen 10 töweregi türkmen bardy. Olaryň en çemeti bilen gurrundaş bolanymda olar häzir Russiýanyň dürli künjeklerini ele salynan bekanun migrantlaryň Kazany getirilýändigini we şol ýerden her reis bilen adyndan 10 türkmen migrantynyň Türkmenistana deportasiýa edilýändigini aýtdylar. Dip mundan 2 gün öň Russiýadan dolanan türkmen raýatlarynyň biri 7-nji oktýabrda azatlyga gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli şahsiýetini aýan edip biljek islendik maglumatyň äşgär edilmezligini soran söhbetdeşimiz Kazandaky wagtlaýyn saklanyş merkezinde türkmen raýatlygy bolan ýüzlerçe migrantyň toplanandygyny we olaryň ählisiniň golaýda deportasiýa edilmegine garaşylýandygyny belledi. Gurrundaş bolanlaryň biri deportasiýa merkezindekilerin köpüsiniň tas 80% töwereginiň ýaş raýatlardygyny, olaryň uly öleginiň bir wagtlar talip hökmüne Russiýa gelip, soňy bilen bekanun hem bolsa Russiýada ýaşamak kararyna gelenliklerini gurrun berdiler. Bularyň arasynda Novosibirsk, Ulyansk we beýlek şäherlerde ele salynanlar hem bar eken. Dip söhbetdeşimiz nykdy. Mundan başga da ol 5-nji oktýabrda gelen uçorunyň içinde 50 gandally 2 türkmen raýatynyň hem bolandygyny, uçor gonan destine olaryň polisiýa işgärleri tarapyndan näwelli bir ýere akidilendigini saýat bolandygyny hem belledi. Olaryň Türkmenistan tarapynyň haýsy tasynda Russiýada tutuk edilen raýatlardygy çaklanylýar. Adatça bolşýaly Türkmenistanyň hökümeti migrasiýa gullugy galy bertede habar serişdirleri Russiýada türkmen migrantlarynyň deportasiýa edilmeginiň ýygymlaşmagy barada asla maglumat ýa düşündürs bermeýärler. Azatlygyň bu baradaky soraklaryny hem jogapsyz goýýarlar. Emma garaşly nisirlerde çykan habarlardan çen tutulsa, Russiýadaky türkmen migrantlarynyň deportasiýa edilip başlanmagy Türkmenistanyň hökümeti bilen utgaşykda amal edilýäni çalym edýär. Türkmenistanyň kronikasy nesiri 21-nji sentýabrda Rus prezidenti Vladimir Putiniň bölükleýin mobilizasiýany eglan etmeginden soň Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň şol güniň özünde howpsuzlyk geňeşiniň gysgaly maslahatyny geçirip, beýleki meseleler bilen bir hatarda Russiýadaky türkmen raýatlaryny ýyzyna gaýtyrmak çärelerini onuň içinde işläp taýýarlamak tapşyrandygy barada habar beripdi. Nesiriň öz seçmelerini talgylanyp 23-nji sentýabrda beren maglumatyna görä, göz öňünde tutulýan beýlik çäreleriň arasynda Türkmenistanyň raýatlaryna Ukrainadaky uruşda hakyna tutma ýa-da militin hökmünde gatnaşmagyna hem gadagynlyk ýerizmek planlary bar. Azatlyk bu maglumaty häzirlikçe öz seçmelerini we habarçylaryna tasdikladyp bilmedi. Şol bir wagtda Türkmenistanyň kronikasy 6-njy oktýabrda geçirilen howpsuzlyk geňeşinde prezident Berdimuhammedowyň döwrüň talaplaryna laýyklykda guramak diýen umumy aňlatmany ulanandygyny, emma munyň bilen asliýetinde Ukrainadaky konflikti göz öňünde tutun bolmagynyň mümkindigine üns çekdi. Adatça bolşýaly türkmen medeniýeti mejlisde gurrun edilen meseleler we kabul edilen kararlar barada jikmejik maglumat bermedi. Ukrainadaky uruş we onuň ýetirip biljek täsirleriniň maslahat edilip edilmeýändigini hem aýdyňlaşdyrmady. Ozal habar berilýär, mobilizasiýanyň öň ýany Russiýa Federasiýasynyň ýaragly güýçleriniň hataryna çekmek şerti bilen zähmet migrantlarynyň Russiýanyň raýatlygyny almak mümkinçilikleri ýeňilleşdirilipdi. Moskwanyň häkimi Sergey Sobyanin bolsa 20-nji sentýabrda bölükleýin mobilizasiýanyň eglan edilmeginiň bir gün öňünden daşary ýurt raýatlaryny harby gulluga iýermek meselesinde kömek bermek üçin Russiýanyň Gorunluk Ministrligine infrastruktura döredilendigi, onuň Sahar we migrasiýa merkezinde ýerleşdiriljekdigini aýtdy.
20-nji sentýabrda Rus prezidentiniň ýanyndaky geňeşiň agzasy Kirill Kabanov Merkezi Aziýa ýurtlaryndan Rus raýatlygyny alanyna 10 ýyl dolmadyklary hukmany harby gullugy çekmek barada taslamanyň taýýarlanylýandygyny yglan edipdi. Resmi maglumatlara görä 2021-nji ýylda 3628 türkmen Rus raýatlygyny aldy. Suýlyň 6 aýynda bu görkeziji 1549 adama deň boldy. Russiýada 3775 Türkmenistanynyň ýaşaýyş ruhsady bar. Sol bir wagtda bu ýurtda bir kanun ýagdaýda ýaşaýan türkmenistanlylaryň has köpdigi bellenilýär. Russiýada yglan edilen bölüklen mobilizasiýa synçylaryň köpüsiniň pikirine görä, Moskwanyň goşunlarynyň Ukrainada öz öňlerinde goýulan wezipleri ýerine ýetirip bilmezligi we köp adam tehnika ýitirmegi bilen düşündirilýär. Bu aralykda 4-nji oktýabrda Russiýanyň Türkmenistandaky elçihanasy Merkezi Aziýa ýurtlarynyň raýatlarynyň Russiýada yglan edilen bölüklen mobilizasiýanyň bir bölegi hökmünde harby gullugy çağırylmaýandygyny, bu barada çykan habarlaryň galpdygyny aýdyp beýanat ýaratdy. Mundan öň Russiýanyň Özbekistandaky elçihanasy, Kyrgyzstanyň Russiýadaky elçihanasy hem Russiýada wagtlaýan ýaşaýan Merkezi Aziýalylaryň mobilizasiýanyň çağında harby gullugy çağırlyp bilinmejekdigini aýdypdylar. Mundan başga Kyrgyz we Özbek häkimetleri öz raýatlarynyň Ukrainadaky harby konflikte gatnaşmagynyň hakyna tutulan söwsüzji bolmagynyň milli kanunçylyk etasynda jinayetçilik hasaplanjakdygyny duýduryp ýürüýti beýanat çap etdiler. Sebitiň beýleki ýurtlaryndan tapawutlykda Türkmenistan Ukrainadaky urus barada sol sanda Russiýada, Ukrainada we beýleki ýurtlarda kyn ýagdaýa düşen türkmenistanlylar barada açyk maglumat bermeýär.